Näme üçin özüňiz kenizem durmuşa çykandy? Bilmem. Atyrsaçyl kommentariy aýdanda özüňizi şol wagt näme duýýaňyz? Hereketleri özüne alıp barşy bir hili erkek kişiň kämeňleşdiýär. Zordan çydap sen derdinden aljyrap nime dejem bilmin oturtman. Bir halta pul berseler, şo näme sowurdyňyz? Aýdaly edil şu wagt owa gidip şo işleri etmeli diýse edip bilerdiňizmi? Ederdim. Sina görýäsmi? Başysyna. Ýörüň onda. Sina. Pakayt ölüyor, pakayt. Reально vardım, evet, Eliniz Olga. götürecek, pakayt. Paka. Salam gadyrly tomaşaçylar. Ýaýlymda Jehun TV. Bugün sizi söhbetleşmemiziň täze sanyna hoş gördük. Söhbetleşmemiziň bu sanynyň mehmany kim kädi pikir edýänsiňiz? Elbetde biziň bugünkü mehmanymyz ýaňdan ýarym telewäsleşiginiň 2017-nji ýyllaky ýeňjisi, zehini, ýaş, owadan mahmal sesli aýdymçy gyzymyz Mawjuda Jumaýewa. İlk bilen hoş gördük. Salam. Salam, hoş bulduk. Bizim bugün çaqlığımızı kabul edip studiyamızın mehmanı bolanyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Sağ olun, size de sağ olsun Adyan. Hormat edip çağıranız için. Indi soraglara geçelim. Ilki bilen berjek soragym, nerede we näçinji ýyla dünýäge iniňiz? Men Lewaf vilayet Turkmenat şäheriniň Bagam var 86-njy jaýynda dünýäge indim. Men şu wagt merkez kiçik şäherje etrapçada 18-2 ýaşaýan şodum. Aýdym aýtmagy näçe ýaşyňyzdan başladyňyz? Aýdym aýtma şu kiçiligimden sebäbi kakam, maşalamyzda kakam aýdymçy näme, kak sunugat işgär bolup maňa Diýmek nesliňizde dowam Hawa, etýärdi. papam. Haýsy okuw jaýyny tamamladyňyz? Men okuw jaýyny tamamlamadym. Sen bileň, özüň habaryňam bar. Men medik olasym gelýär bileň. Men uniwersitede owa tapşyryp bekildym. Şondan soňam okuw okasym gelmedi. Bilemok indi belki şu ýyl nesibämde bolsa, owa Nesip bolsa. Aýdym ýolundan halypaňyz barmy? Indi edil şeýle bir halypam diýip Belli biri ýok ýöne şu hormat edip diňleýän bir şulardan öwüt nesihat alýan başlarymdan bar olam. Türkmenistan halk artisti Dilber Rahmanowa, Gözel Joraýewa, şu Gaýbana halypalarymyz diňläp öwrenýäňiz. Şolar diňläp öwrenip Halk köpçüligine çykýanyz. Çykdyk owa. Maşgalaňyzlarda görüň beräýin. Biz maşgalamyzda ejem kakam, biz 4 dogan, men bilen 4 dogan, 2 erkek doganım, bir aýal doganım, gyz doganım. Gyzonyň durmuşa çykdyk, çagasy var. Erkek doganlarym öýlendi. Her aýsynda ikiden çagasy var. Töwereme. Näme üçin özüňiz kenizem durmuşa çykandy? Bilmem, belki şu näme agat şazadam tapanda elbirinde. Ne köpler sizi şeyler diýip göz öňüne getirýär, hereketleri özüne alıp barşy bir hili erkek kişiň kämeňleşdiýär. Şo wagtda näme diýäňiz? Men bilemok, belki men iki erkek doganymyň arasynda ulananyma. Şondan soňa bir hili meňzeşräk o erkek doganymyň arasynda ulananyma. Hawa. Birazcık erkek karakterlerim var. Durmuşyňyzda iň şowsuz pursat. Durmuşumdaky iň şowsuz pursat bu 2009-njy ýylda boldy. Onu aýtjak däl. Böyle. Bir ýatdan çykmajak şowsuz pursatym. Iň şowlu pursatyňyz? Iň şowlu pursatym senem bilýän, senem şaýatdyň 2017-nji ýyl. Ýaňlan diýär meňjisi boldum, hormat arkadamyzyň altyn zynjyrynyň eýesi boldum. Hemde dünýä boýunça Aziýada näme Aziýada gatnaşdym. Şol ýyl Aziýadaň açylyşyna gatnaşdym. Şolar meň durmuşymda ýatdan çykmajak pursatlaryň biri boldy diýen. Hawa. Eger de size bir halta pul berseler, ýa-da ummasyz pul berseler, şo näme sowurdyňyz? Eme sowup bilmezdim nägerden. Näme derdiňiz? Elinizde pul bar.
Fikirlenip görmedim de. Fikirlenip görmedim. Aydaly öz ýakynlaryňyza sowgat almak. Alırdım, hawa. Sevme yakınlarım. Näme bir halda pul bolmasam şu yakınlarım bogar yani men. Biz bilýäsina köp çärelerde de konsertlerde de töwereme hem aýdymçylar bilen agdy beri gatnaşaňyz. Şol wagt hem ajyganyňyz barmy, suwuşakmy diýip sorap ýöreýäňiz. Men özüm şaýat da şonuň üçin aýtdym şu. Başka näme sowup bilerdiňiz? Başka. Bilemok. Şu arada pikirlenmedim men durmuşumda. Köp pulum bolsa da, ýene näme bolsa da men barına şükür edýän. Men Allah jana şükür tapwam bilýän, sowam bilýän, şoň üçin edil şo ulakan haltada puly pikirlenmedim. Dogrymy aýtsam, şo arada. Dogry. Eger de sen owadan näl ýa aýdy bilen oqsat diýip atyrsaçyl kommentariýa aýdan özüňizi şol wagt näl duýaňyz? Bolýar, men owadan däl diýerdim. Näme atyrsaçyl tarapyma aýdýarlar, bileňe men gaharjam. Sebäbi men atyrsaçyl tarapy aýtmasalaram maňa uje bir ýetog gözülen garanda da uje men şoňa söwünip bileňe özüm saklap bilmeýän şeýle. Şoň üçin de men atyrsaçyl tarapyma da aýtmana da gorkan adam bardyr. Hawa. Köp. Ýetog garandan uje men ýetog geplep bileňe men karakterim. Ene şo men uly minusum. Minusum da özüm. Hawa. Allah çok, her kim erkeli bolup bilýär. Eger doglanyňyza näme sowgat berseler halardyňyz? Bilemok, men gülü halamok. Aýdýarlara gyzlar gülü halamok diýip Allah ýazat diýip ýöne men na samym dile men halamok gülü. Menem halamok. Gül solya, gül nemedik galya, kakyo. Men pikirimçe gol sowgat napamçkalar ýaly. Şu ýadygar galar ýaly o bir zatlar şuňa alyp sowgat berse bolýan. Halayan filmiňiz? Halayan film. Hindi kinosundan? Tapawy ýok, isinenlik. Virus arango bolýan şo kino. Özbek kino. Ýok. Ha, oui. Hindi kino. Hawa. Şo kino bolýan. Söýüp diňleýän aýdymçylaryňyz, ese türkmen aýdymçysy bolsun, ise daşar ýurt aýdymçysy bolsun. Söýüp diňleýän aýdymçylarymdan näme? Men Mehrini bolýan. Mehrip ber bolýar. Hawa, şoňa bolýan gyz aýdymçylardan. Erkek aýdymçylardan hem Ümit Bazarow hormat edýän sebäbi men Bazarow Arslan bar biz öz oglanlarymyzy gowy sebäbi biziň oglanlarymys men aýdamok Türkmenistanda gowy aýdymçy ýok Ümit Arslandan başga ýa biziň Farhat şo başlamyzdan başga DJ oýlanjadym biziň oglanlar hemme dilde de aýdyp bilýärdi. Toyda premierini barsa da şo toya laýyk bolup şo toy gyzdyrman başarýan biziň oglanlarymyz bu kädi pikir edýär. Türkmen aýdymlaryna aýdyp bilýär şolar. Zorbej aýdymlaram şeýle daşary aýdymlaryna aýdyp şeýdip gyzdyryp bilýän biziň oglanlarymyz bu kädi ýan mena. Men özüm galat geldim-de şeýlerne konsertlerde döwlet çärelerine konsertlere gatnaşanmyza Arslan Jumaýew bilen Belarus dilini aýdypdyk. Dünýä Gözel Begaliýew şu wagt konserwatoriýanyň talebi şol 3 ýyl aýdypdyk şeýleden Farhat Doraýew hem özbek diline de aýdym aýtdy. Dilber Rahmanow täjik diline. Töweleme mene gowanýan. Biziň watandaşlarymyzyň şeýle dörli dillerde aýdymlary ýerine ýetirip bilýän. Mene şu öz oglanlaryny kädi pikir edýär onu diňleýän. Siz biz bilýäs şäkeriň içinde öňüňe ösen gyz ýaşlykdan. Eger sizi owa elseler, o işlerinden başyňyz çykardymy? Bilemok. Mümkin. Aýdaly işte açar taýýarlap bilýäňizmi? Bilýän, конечно, bilýän, no bilemok insleriň gözüne ýarar, kany edil şon men prosto işte açar taýýarlap bilýän, oňa çyşrymlaryny edip bilemok, dogrymy aýtsam, men öýümde eksan gelinim bar, erkek dolarym ayallary, ejem bar. Kuhnyada biz de şolara işem yetenok. Bana iş yetenok o. Ahamiyet edilýäňizmi? Edip bilerim kädi ýani o edern. Edip gördüňizmi? Etdim, edip gördüm. Edip gördüňiz. Diýeli sygyrsa bolýaňyzmy?
Bilemok, men gorkyan asırdan men ovada yaşak görmedim. Şondan bilemok ondan görmeli onu. Aýdaly edilir şu wagt owa gidip şo işleri etmeli dise edip bilerdingizmi? Ederdim. Başardığımda başıma düşse etmeli öyle. Kim bilir ben belki owa durmuşa çıkarın. Seyna görýäsmi? Baş üstüne. Senin alın. Bilemok ýöne men. Seynaly. Ýürüň anna. Seynaly. Sadırlı tomaşaçylar, ene şunun bilen bugünkü söhbetleşigimizi geçir gutaýas. Elbetde hemmeňiziň göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýäs. Bugün birazjyk biz mehmanymyzdan gynnadyk. Şonuň üçin sizden garaşýandadymyz like. Ýene bir gedek Like.